Şuguller Aşgabatda sentyabr ayının 27-sinde geçirilecek Türkmenistan'ın Garaşdyrlyk gününe taýýarlyklar güýçli depkinde alınıp barylýar. Taýýarlyklaryň esasyny şäherde arassaçylyk işlerini geçirmekligiň tutýandygyny görse bolýar. Edara kärhanalygyň işgärleri edara jaýynyň daşdöwründe arassaçylyk işlerini geçirseler, teýilgählerde baglary teýmarlap beren işgärlere köp gatly jaýlaryň ýokarky gatlaryna çelli kran diýip, ýaşaýyş we edara jaýlarynyň daşlaryny awatlap beren işgärlere hem gödüň düşýär. Azatlyk radiosu bilen töhbetde şolan käbir edara kärhanalaryň işgärleriniň aýtmaklaryna görä, bu taýýarlyklar sebäpli edara kärhanalaryň işgärleri her gün diýenäli özlerine degişli edara jaýlarynyň daşdöwregini tirip tüpürmäge, edara jaýynyň gapylaryny, penjerelerini ýuwup tämizlemäge mejbur edilýärler. İş ýerimizde arkaýyn oturup işlemäge goýmaýarlar. Şol bir tirip tüpürmek işini her gün gaýtalap etmäge bizi mejbur edýärler. İşe geleninde iş eşiňe geýip geljeňi hem bilen ok, ýa bolmasa gara işe geýmek üçin köne küçül eşiňe geýip geljeňi hem bilen ok. Şol bir ýerintiz gaýtalanýan iş sebäpli öz esasy işimizde elimize ýeten ok diýip öz adynyň efirde tutulmalygyny toran bank işgäri aýdýar. Ýaşaýjylaryň käbirleriniň aýtmaklaryna görä, şuguller saglyk öýlerine, hukuk goraýjy edaralara, sosial üçinçilik bölümlerine, banklara, kawyet edaralarına işiň düşüp bardan habaryň alýan adam tapmak asla kıylaşypdyr. İşgärler çärede ýa bolmasa ýogurda diýip seniň işiň derurmaya ýok, onu bitirmek barada alada edilmän ýaşaýjylara soňra gelmeklerini aýdyp, edarada bar bolan bir kysany işgär jogap gaýtarýarlar. Ondan alasyz ýygyna gaýtmaly bolýardyň diýip Aşgabatyň Köpetdağ etrap prokuraturasyna işi düşüp baran Aşgabatly ýaşaýjy aýdýar. Onuň aýtmagyna görä, ol özüniň derur bir meselesi bilen Köpetdağ etrap prokuraturasyna ýüz tutmagy barpdyr. Emma ony edara jaýyna goýbermändirler. Aşgabatyň Oguzhan köçesiniň ugrunda ýerleşen prokuraturasyň gireliginde oturan nowatçy oňa häzir işgärleriň çärededigini aýdyp, bayramçylyk geçenden soňra öz meselesi bilen ýüz tutup biljekdigini düşündiripdir. Ýogurlar hem her gün dälde hepde bir gezek geçirildi hem işgärler üçin ýeterlik bolardy. Her bir edara kärhanada bagwan, tam tüpürji diýenäli ýörüýte işgärler aýlyk alyp, tirip tüpürmek işlerini gündelik ýerine ýetirip oturlar. Emma derurlyk bolmasa da edara işgärlerini göz üçin hem ýogurlara çykarýarlar. Ýokardan gelen buyruk sebäpli edara ýolbaşçylary işgärlere agran talýarlar. Eýem bir näçe gezek gaýtalanan tirip tüpürmeler her gün gaýtalanyp, işgärleri esasy işinden goýýarlar. Emma iş ýerini ýitirmejek bolsaň görkezmä boýun bolup, hesiň çykarman buýrularyny etmäge mejbur bolýardyň diýip, bu bayramçylyklaryň, çäreleriň ýyl boýu ýygynyň üzülmeýänliginden edara işgärleri de ýerenýärler.